Gurbanlyk maly diýirligini tatyn alyp, kıymatını berip, kıymatını bermehende netiye edip falan wagt berjek diýip, şo turatyna satyn alyp, halis Allah rady bolsun diýip gurbanlyk etmekdik gerek. Inke bir adamyň düýesi bar, ýaşy etipdir, sygyry bar, ýaşy etipdir, menne şeýle üle bar diýip aýtmaklygy, belli şeýlerini maňa jaň etýärler, menne bertäm, arada pul geçmeklik ýok. Arada pul vermeklik yok, nagt mamla yok, netiye mamla yok, hiç kaydı bolmani, yöne sen bollum deyip de, kurbanlık gününe gelin onu öldürelim deyip de, üşüp öldürüp de, yedi böyle gidip de, şu tuğratında var ahim, soram her kim pulun vermeklik Müslüman doğun. Bu kurbanlıktan kurbanlık bolmaya, belki diğerliğine tatın alıp, nagt netiye kıymetini belli edip, şu tuğratında kurbanlık etmeklik gerek. Eğer o tuğrat doğru olacak olsa, onunla bir rahmete kalmayacak, şu kasapta nezekilik et almaklığa da, ne mi diyme var ya, kurbanlık diyme var ya ki bir yalmış Müslüman da oldum.